Dünýäniň iň gowy uniwersitetleri haýsylar bilýäňizmi? Muny bilmek gyzykly video programmamyzyň şu sanyna siz dünýäniň iň gowy uniwersitetini tanıtmakçy. 10 Jorny, Şwitsariýanyň Federal Teknologiýa Instituty eýler. 1855-nji ýylda Şwitsariýanyň Zurich şäherinde gurulan bu ýokary okuwjy aýyna 18178 talip bilim alýar. 9 Jorny, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Chicago Uniwersiteti eýler. 1890-njy ýylda esaslandyrylan bu uniwersitetde 15365 talip okuýar. Tanawymyzyň 8-nji ornuny Beýik Britaniýanyň Imperial College London adly ýokary okuwjy eýler. Bu uniwersitet 1907-nji ýylda gurulyp 14700 talyby bardyr. 7-nji ornu bolsa ýene Beýik Britaniýanyň College London Uniwersiteti eýler. 1826-njy ýylda London şäherinde gurulan bu okuwjy aýyna dünýäniň 150 döwletinden 38 000-den gowrak talip bilim alýar. 6-njy ornuny dünýä meşhur Oxford Uniwersiteti eýler. Dünýäniň iň gadymy okuwjylarynyň biri bolan Oxfordyň haçan gurulanlygy barada anyk maglumat ýok. Emma 1996-njy ýyldan bäri bilim berilýänligi bilinýär. Häzirki wagtda 21335 talip bilim alýar. Şeýle-de Beýik Britaniýanyň 27 primer ministri we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 42-nji prezidenti Bill Clinton uniwersitetiň uçurumydyr. Tanawymyzyň 5-nji ornuny Cambridge Uniwersiteti eýler. İngilisleriň bu okuwjy 1209-njy ýylda Oxford Uniwersitetinden çykan professorlar tarapyndan gurulýar. Uniwersitetde 18448 talip okuýar. Cambridge'in kitaphanasynda 15 000-den gowrak kitap bardyr. 4-nji ornuny Kaliforniýa Teknologiýa Instituty eýler. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Los Angeles şäherinde ýerleşýän bu okuwjy 1891-nji ýylda gurulup 2100 talyby bardyr. 3-nji ornuny bolsa Harvard Uniwersiteti eýler. 1636-njy ýylyň 2-nji sentýabrda gurulan bu uniwersitet Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň iň gadymy uniwersitetidir. Jemi 20225 talip bilim alýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 44-nji prezidenti Barack Obama Harvard Uniwersitetining hukuk fakultetinde bilim alypdyr. Tanawymyzyň 2-nji ornuny Kaliforniýanyň San Francisco şäherinde ýerleşýän Stanford Uniwersiteti eýler. 1891-nji ýylda gurulan bu okuwjy aýyna 14890 talip okuýar. Cisco, Google, Yahoo we HP ýaly dünýäniň öňde barjy tehnologiýa kompaniýalarynyň esaslandyrjylary uniwersitetiň uçurumlarydyr. Dünýäniň iň gowy uniwersiteti bolsa Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Massachusetts Teknologiýa Institutydyr. Tehnologiýa we inženerlik gurulunyna has öňe bu okuwjy 1867-nji ýylda gurulandyr. Jemi 12300 talyby bar. Video programmamyzyň bu sanyna KÜES tarapyndan taýýarlanýan dünýäniň iň gowy uniwersitetleriniň sanyny size ýetirdik. Videomuzy halan bolsaňyz aşagdan like basmagy we kanalymyzy ýerlemagy ýatdan çykarmaň.